Esselamu Aleyküm. Ezilleşler, aziz doğanlar. Bugün hem nasip bolsa Ramazan ayının 16 Juni, 16 Ramazan 1445 ve 2024 yılın Mart ayının 26'sı ve nasip edenden bugün Ali İmran suresinin 108, 109, 110, 111 ve 112. ayetlerini okumakçı. Bismillah başlangıç. Son Lokman ve secde sürelerini okarız. Ve näme diye bize Allah Teala nähili mesaj veriyor. Mesela Bismillahirrahmanirrahim. Ali İmran 108. Yine bular Allah'ın ayetlarıdır. Biz onları sana boş yere değil de hak ve hikmet bilen okap berýäris. Allah alem jahannaqy insanlara hiç hili haklık etmez, islemez. 109. Asmanlardaki ve yerdeki bar olan ehli zat Allah'ınkydyr ve ehli işler ahiri Allah'a qaytyp getirler. Ey musulmanlar! Siz insanların yaxşylygy üçin öňe çykarylan iň haýyrly ummatsyňyz. Siz yaxşylygy emir wagaz edip, ýamanlygyň öňüne alyp Allah'a ynanýarsyňyz. Käşke ähli kitap hem iman getirsedi. Elbette bu özleri üçin gowy bolardy. Olaryň aralaryna iman getirenler bardyr. Emma olaryň aglawasy ýoldan çykan pasyklardyr. 111. Olar size eziyet berip ynjytmakdan başga hiç hili ziyan berip bilmezler. Eger olar sizin bilen söweşseler, arka öwürüp kaçarlar. Soň olara hiç kim ýardam bermez. 112. Olar nirde bolsalar da Allah'dan gelen yüpe, ehdi peymana ve insanların, müminlerin yüpüne, himayetine sığınmasalar, olara harlyk, zelillik tagmasy basylar. Olar Allah'ın gazabyna duçar olup, olara miskinlik tagmasy basylandyr. Bu olaryň Allah'ın ayetlerini inkar edendikleri ve nähak yere peýgamberi öldürendikleri sebäplidir. Bu hem olaryň öňden bäri asy olup, etten aşa geçendikleri üçindir diye sadakallahul azim. Ve şu taýdan bilýäris ki biz hakykaty aýtmana çekinmeli däl. Allah Taalanyň hak sözüni aýdyp durmaly, bilip durmaly. Deňe aýdyp bilip durmakdan ziyada hem aýna zamanyna şo bir wagtyň özünden ýaşajak hem bolmaly elimizden geldigiçe. Ve geçýär Kur'an-ı Kerim'in 31. suresi Lokman suresine. Lokman suresi Mekke'de inen sürelerden bolup 34 ayetden ibaretdir. Bu surede Lukman'ın kıssası beyan edilýändigi üçin oňa Lukman diýip ad galypdyr. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen. Elif, Lam, Mim. Indi bular hikmetli kitabın ayetleridir. Ol Kur'an yaxşı işleri edýänlere dogry ýol görkezici ve rahmettir. Olar namazy ihlas bilen berjä edýän, zekat berýän ve ahiret gününe berk inanýan kişilerdir. Yine olar özlerinin Perwerdigäri tarapyndan görkezilen dogry ýoldadyrlar ve halas bolanlar hut olaryň özleridir. Adamlaryň arasynda hiç bir ilmi delile dayanmazdan Allah'ın ýolundan daşlaşdyrmak, soň bolsa ýaňsa almak maksady bilen boş sözleri satyn alýan kişiler bardyr. Olara rıswa edici azap bardyr. Olar bizim ayetlerimiz okulanyny göýe, olary eşitmeýän ýaly ve kulaklaryna agyrlyk bar ýaly bolup tekebirlik bilen yüz öwürerler. Sen hem onu olara acı azabyň boşlugyny yetir. Elbette iman getirip yaxşı işleri edýänler üçin bolsa nagym cennetler bardyr. Olar ol ýerde ebedi galarlar. Bu Allah'ın hakyky wadasydyr.
Ol kudrety güýçlidir, hikmet eýesidir. Ol Allah asmanlary sizin görşüňiz ýaly direksiz yaratdy we ýere sizin sarsmazlygyňyz üçin gazyklar, daglar dikdi. Ol ýerde dürli jandarlary ýaratdy. Biz asmandan suw indirip, şol ýerde zeminne dürli peýdaly ösümlikleri jübüt edip östürdik. Bu Allah'ın yaradan zatlarydyr. Inne olsa ey inkar edenler, Allah'dan başkalarının yaradan zatlaryny görkezin. Yok, olar görkezip bilmezler. Zalimler eşkär ağlaşmagyň içindedir. Elbette biz Lukman'a Allah şükür et diýip paýhas hikmet berdik. Şükür edýändiňe özü üçin şükür eder. İnkar edýän kişi bolsa Allah'ın hiç bir zada mätäç däldigini, onun ähli öwgülere laýykdygyny bilsin. Lukman oğluna nesihat berip, ey oğulcugum, Allah şärik goşma, çünki Allah şärik goşmak ören uly zulumdur diýipdi. Biz adama ene atasyna seretmegi, olara ýagşylyk etmegi wesiýet etdik. Çünki ejesi ony kynçylyk üstüne kynçylyk bilen garnynda göterdi. Onun süýtden aýrylmak hem 2 ýylyň dowamında bolar. Maňa we ene ataňyza şükür edin. Ahiri maňa gaýdyp gelersiňiz. Eger olar ene atalar bir bilmeýän zadyny maňa şärik goşmak üçin synanyşsalar, olara boyun egme. Emma dünýäde olara ýagşylyk bilen eýe çyk we maňa towba edenleriň, ýüz tutanlaryň ýoluny eýer. Soň maňa gaýdyp gelersiňiz we men dünýäde eden ähli işleriňizi size habar bererim. Soň Lukman, ey balam, eden ýagşy ýaman işiň hardal dänesi aljak bolup, ol hem bir gaty daşyň içinde, ýa-da asmanlarda, ýa-da ýerde bolsa hem Allah ony getirer, ýüze çykarar. Taky Allah fazly kereme eýedir, ähli zatdan habardardyr. Ey balam, namaz oku, adamlary ýagşylyga çagyr we ýamanlykdan gaýtar. Başyňa gelen belalara sabr et. Elbette bular iň sarpaly işlerdir. Ulumsylyk edip adamlardan ýüzüňi sowma we ýer ýüzünde menmenlik edip ýöreme. Çünki Allah menmenlik edýän övünjeňleri halamaz. Ýöreninde pesbellik bilen ýöre we sesini peselt. Bilip goý, sesleriň iň ýakymsyzy eşekleriň sesidir diýdi. Allah'ın asmanlardaky we ýerdäki ähli zady sizin kol astyňyza berendigini, nygmatlaryny äşkär hemde gizlin görnüşde bol edip berendigini görmeýärsiňizmi? Muňa garamazdan adamlaryň arasyndan ulum bilimi, ýol görkezijisi we aýdynlaşdyrjy kitaby bolmasa hem Allah hakda jedelleşýän kişiler bardyr. Olara Allah'ın iyi veren zadyny eýerin diýilse, yok, biz ata-babalarymyzyň tutan ýoluny eýerýäris diýerler. Eger şeytan olar ýalyny oduň azabyna çagyrýan bolsa hem şeýle etjeklermika? Kim özüni doğrulugyny Allah'a tapşyryp ýagşy işler etse, ol takyk ören bir tutabaja ýapyşandyr. Aslında ähli işleriň soňy Allah'a barýandyr. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, inkar edýänleriň inkary seni gynandyrmasyn. Olaryň iň soňuna gaýdyp geljek ýeri biziň ýanymyzadyr. Ine şol wagt biz olara eden etmişlerini habar bereriz. Taky Allah gursakdakylaryny, ýürekdäkini hem bilýändir. Biz olara az wagtlyk dünýä malyndan peýdalanmak mümkinçiligini bereriz. Soň bolsa olary agyr azaba sezewar ederiz. Olardan asmanlary we ýeri kim yaratdy diýip sorasaň, elbette Allah diýip jogap bererler. Sen olara beýle bolsa, onu ähli öwgü alkyşdyňy Allah mahsusdur diýip aýt. Emma olaryň köpsi muny bilmezler. Asmanlardaky we ýerdäki ähli zatlar Allah'ın mülküdür. Elbette baý, mätäç bolmadyk we ölmäge laýyk bolan ýeketäk Allah'dyr. Eger ýer ýüzündäki ähli agaçlar galan bolsa we deňiz
izinden yine 7 deniz koşulup siyah olup gelse de Allah'ın sözleri, ılmı hükümleri gutormaz. Allah kudreti güýçlidir, hikmet eýesidir. Sizin hemmäňizin yaradylmagyňyz ve täzeden dirildirmeňiz Allah üçin göýe bir kişinin yaradylmagy we dirilmegi ýalydyr. Taky Allah ähli zady eşidýändir, görýändir. Allah'ın giyeceğini gündüzi olsa giyeceği koşyandygyny görmeýärsiňmi? Ol gün bilen aýy hem öz emrine boyun egdirendir. Olaryň her biri özlerine bellenlen wagta çelli öz hereketlerini aýlawlaryna dowam ederler. Taky Allah sizin edýän işleriňizden habardardyr. Bu bolsa Allah'ın hakdygyny ve olaryň Allah'dan başga dilek edýän çagyrýan zatlarynyň bolsa batyldygy sebäplidir. Elbette Allah ören beýikdir, belentdir. Allah'ın fazly keremi bilen gämileriň deňizde yüzýändigini görmeýärsiňmi? Bu özüniň ayatlaryny size görkezmek üçindir. Taky bu zatlarda köp sabır edýän ve köp şükür edýän adamlar üçin alamatlar bardyr. Olaryň üstüne dağ tolkunlar awanan wagty olardyňa Allah'ın özüne ihlas bilen ýalvararlar. Biz olary halas edip sag salamat kenara çykarsak, olaryň käbiri orta ýoldan ýörer, Allah münasip şükür etmeýän adam bolar. Emma bigadyr kapyrlar bizim ayatlarymyzy inkar ederler. Ey adamlar, Perwerdigaryňyzdan gorkun. Atanyň perzendiniň bolsa atasyny gowrap bilmejek, bir-birine peýdalary degmejek gününden gorkun. Allah'ın wadasynyň hakykatlygyna şek şüphe ýokdur. Şonuň üçin ägä bolun. Hergiz dünýä ýaşaýşy sizi aldatmasyn. Hergiz ol ýalançy şeytan sizi Allah günahları geçýändir diýmek bilen aldamasyn. Elbette kıyamatyň haçan gopjakdy hakdaky maglumat diňe Allah'ın ýanyndadyr. Ol ýagşy ýagdyrýar ve enäniň göresindäkini bilýär. Hiç kim ertir näme gazanjagyny bilmez ve hiç kim nirede öljekdigini hem bilmez. Taky Allah ähli zady bilýändir, ähli zatdan habardardyr. Sadakallahul azim ve Kur'an-ı Kerim'in 32. suresi Secde suresi Mekke'de inen sürelerden bolup 30 ayetden ibarettir. Bu sürenin 15. ayetinin secde ayetidir sebäpli oňa bu ad berilipdir. Sürede müminlere ahirette beriljek belent dereceler barada aýdylýar. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen. Elif, Lam, Mim. Bu kitabın alemlerin Perwerdigary tarapyndan iýerilendigine hiç şek şüphe ýokdur. Olar Kur'any Muhammedin aleyhissalatu vesselam öz toslap tapdy diýerlermi? Ýok. Beýle däl. Ol Kur'an dogry ýola gelerler diýen umyt bilen öň nesihatçy Peygamber gelmedik bir milleti habardar etmek üçin saňa Perwerdigaryň tarapyndan iýerilen hakykatdyr. Allah asmanlary, ýeri we olaryň arasyndaky ähli zatlary 6 günde yaratdy. Soň bolsa özüne mahsus görnüşde arşa istiwa etdi, hökmürawanlyk bilen älemi dolandyrdy. Size ondan başga hiç kim dost we şepagatçy penakar ýokdur. Hey pikir etmeýärsiňizmi? Ol asmandan ýere çelli ähli işleri dolandyrýar. Soň bu işler sizin ulanýan hasabyňyza görä mün ay muktaryna bolan bir günde onuň huzuryna çykar. Ol Allah gaýby, görünmeýäni, bilinmeýäni hemde görünýäni bilýän gudraty güýçlidir, rehim şepagatlydyr. Ol yaradan zadyny kämil görnüşde yaradan Allah'dır. Ol adamy ilki başta palçykdan yaratdy. Soň bolsa onuň neslini ýöneki bir damja suwdan yaratdy.
Soň oňa surat berip, oňa öz ruhundan üfledi we siziň üçin gulaklar, gözler we ýürekler yaratdy. Şonda da siz gaty az şükür edýärsiňiz. Olar toprakda ýitip ýok bolup gidenimizden soň, "Hey, biz täzeden ýaradylarysmy?" diýerler. Şeýle diýmek bilen olar aslında özleriniň Perwerdigarına gowuşjakdyklaryny inkar edýärler. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, olara bellenilen ölüm periştesi sizin canınızı alır ve soň siz Perwerdigaryňyza getirilersiniz diýip aýdy. Günäkärleriň özleriniň Perwerdigarynyň öňünde boyunlaryny egip, ey Perwerdigarymyz, indi biz gördük, eşitdik ve dogly inandyk. Bizi salih amallar etmegimiz üçin gaýtadan dünýäýe berdiýişlerini bir görsedin. Biz islesek her bir adamyň dogry ýola gelmegini müýesser ederdik. Emma menden dowzaky jynlaryň we adamlaryň bir topary bilen dolduraryn diýen gutarnykly söz çykandyr. Ine inni bugüne gowuşjakdyňyzy unudandyňyz üçin azabyňyzy çekin. Taky biz hem sizi unuttuk. Dünýäde eden elbet işleriň sebäpli ebedi azaby dadyň. Biziň ayatlarymyza diňe bular bilen öwüt nesihat edilende menmenlik etmezden secde edýänler we özleriniň Perwerdigaryny oňa laýyk hamdy sena bilen tesbih edýänler ananarlar. Olaryň bedenleri düşeklerden daşda bolar. Köp ýatmazlar, tagat ibadat bilen bolarlar. Öz Perwerdigaryna gorky we umyt bilen dilek ederler. Biziň beren rızklarymyzdan Allah ýoluna sarp ederler. Hiç kim olaryň eden ýaxşy işlerini sylaklamak üçin cennetde gözlerini nurlandyrjak neçe men nygmatlaryň gizlenendigini bilýän däldir. Ey mömin adam bilen pasyk adam deň bolarmy? Olar düýbünden deň däldirler. İman getirip ýaxşy işleri eden kişilere bolsa, eden ýaxşylyklarynyň miwesi hökmünde cennet ýaşar ýaly mesken edilip berler. Emma pasyklaryň barjak ýeri dowzak odudur. Ondan haçan çykjak bolsalar izine gaýtarylýarlar we olara ine inni yalan hasaplan oduňyzyň azabyny dadyň diýler. Hak ýola gelerler diýen umyt bilen olara ul azapdan, dowzak odundan öň dünýä azabyny dadyrarys. Perwerdigarynyň aýatlary bilen wagys nesihat edilenden soň olardan ýüz öwreýän kişiden has zalim kim bolup biler? Taky biz ýoldan çykan günäkärleri cezalandyrarys. Taky biz Musa aleyhissalama kitap berdik. Sen Miraçda onuň bilen duşuşjakdygyna şüphe etme. Biz ony Israil oglaryna dogry ýol görkezijek belledik. Düşündirişi bu ýerde Peýgamberimiziň sallallahu aleyhi we sellem Miraç gijesinde Musa Peýgamber aleyhissalam bilen duşuşjakdygy barada aýdylýar. Olar sabır eden ve bizim ayetlerimize doğrulanan kişiler bolan soň olaryň içinden bizim emrimiz bilen dogry ýoly görkezýän başlyklary belledik. Taky Perwerdigaryň kıyamet gününde olaryň öňe sürýän zatlary hakda öz hökmüni berer. Olardan öň öz ýurtlaryna gezip ýören en çemen nesli ýok edendigimiz olara dogry ýoly görkezmeýärmi? Taky bularda obrat bardyr. Hey, eşitmeýärsiňizmi? Biziň gorak ýerlere suw ýetirip, şol ýerden mallarynyň we özleriniň iýmekleri üçin ekin ýetişdirýändigimizi görmeýärlermi? Hey, muny görmezlermi-ka? Olar eger dogryçyl bolsaňyz, onda bu ýeňiş azap haçan geler diýerler. Olara ýeňiş azap güni inkar edenleriň iman getirmekleri olara hiç hili peýda bermez we olara towba etmekleri üçin wagt hem berilmez diýip aýdy. Şonuň üçin sen hem olardan ýüz öwür we garaş, barybir olar hem garaşýarlar. Sadakallahul azim. Ve leşler Lukman ve Secde suresini okudyk ve
kıyamatın haçan gopjakdygyny elbetde ki Allah Taala bilýär. Bu wagtda dünýämizde ýaşap beren wagtymyz tawba etmekligi bize nesip eylesin ki o gün azap günü, kıyamat günü gelip ýeten wagty tawbalar hem kabul ediljek däldir. Dilekler hem kabul ediljek däldir. Şonuň üçin wagtdan öň biz tawba edip ýetişeliň. Allah Taala'dan medet diläliň, ýardym diläliň, halallyk diläliň, dogry ýol diläliň. Allah Taala bizi o ýowuz azapdan goramagymyz üçin ähli mümkinçiligi bersin, öýde gorasyn. İnşallah Allah Taala de bir hadis-i şerifden adamların arasyny ýaraşdyrmak babyndan bir setir okalyň. Hadis-i şeriflerden Allah Taala aýtdy: "Eger sadaka bermäge ýa-da ýagşylyk etmäge ýa-da adamlar arasyny sulh etmäge ýa-ni ýaraşdyrmaga çalışmasalar, olaryň köp ýaşyryp söhbetlerinden hiç hili peýda ýokdur." Nisa suresi 114. Allah Taala aýtdy: "Eger sulh etmek, ýaraşyk, aýrylyşyp gitmekden ýagşyrakdyr." Nisa 128. Allah Taala aýtdy: "Allahdan gorkun we öz aralaryňyzy düzedin, ýaraşykly bolun." Enfal suresi 1-nji aýaty. Allah Taala aýtdy: "Elbetde müminler dogandyrlar. Bes siz doganlaryň arasyny dogurlaň, ýaraşdyryň." Hujurat suresi 10-nji aýat. Ebu Hureyre'den Allah ondan razı bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir: "İnsanlaryň bedenlerindäki her bir bogun üçin günüň dogýan her bir gününde sadaka borjy bardyr. İki adamyň arasynda adyllyk etmek, ýaraşdyrmak sadakadyr. Bir adama ulagy minmäge ýardam etmek ýa-da ýüküni ulagyna galdyryp bermek sadakadyr. Ýaxşy söz sadakadyr. Namaza gitmek üçin eden ädimiň her birine sadaka bardyr. Adamlara päskel berýän zady ýoldan aýyrmak hem kämil sadakadyr." Ukte ibn Ebu Mughaytyn gyzy Ummu Kulsumdan Allah ondan razı bolsun rivayet edilmegine göre ol: "Men Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden şeýle diýenini eşitdim" diýär. "İnsanlaryň arasyny ýaraşdyrmak üçin yalan hem bolsa bir ýaxşy söz ýetiren ýa-da ýaxşy söz sözlän adam yalançy hasap edilmeýär." Müslim'iň bir riwayatynda ýokardakylaryň izinden şeýle gelýär: "Ümmü Kulsum adamlaryň şu üç ýerden başga ýerde yalan sözlemeklerine ruhsat berilen ýerini eşitmedim. Uruşda, adamlaryň arasyny ýaraşdyrmakda we äriniň aýalyna, aýalynyň bolsa ärine belli bir maslahat üçin peýda bolan maslahat üçin yalan sözlemegi" diýipdir. Aýşadan radiyallahu Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre şeýle diýär: "Bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kapynyň öňünde belen sesleri bilen dawa edýänleriň seslerini eşitdi. Olaryň biri beýlekisinden bergisiniň bir bölegini geçmekligini we ýumşak bolmaklygyny talap edýärdi. Beýlekisi bolsa Allahdan kasam içärin beýle etmerin diýärdi. Şol wagt Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olaryň ýanyna gelip, ýagşylyk etmezlige Allahdan kasam içen adam nerede diýip sorady. Ol adam: "Men ýa Resulallah, indi ol haýsysyny islese şonu hem etsin" diýip jogap berdi. Allah'dan kasam içenimizde hayırlı zat üçün kasam içeli her näme kasam içsegem Allah Taala huzuruna özümüz jogap berýär. Haýsyny istese şonu hem etsin diýip jogap berdi diýär. Ebu Abbas Sahl ibn Sa'd es-Sagid'den Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre ol şeýle diýär: Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Beni Amr ibn Af taýpasynyň arasynda bir düşünşmezlik peýda bolanlygyny eşidipdir. Olary ýaraşdyrmak üçin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir näçe adamlar bilen ol ýere bardy. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olary ýaraşdyrmak üçin meşgul bolup ýörkä namaz wagty boldy.
Şol wagt Bilal Ebu Bekir'in Allah'ına razı olsun yanına gelip ey Ebu Bekir Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olary ýaraşdyrmak üçin meşgul bolup kaldy. Namaz wagty hem geldi. Adamlara iman bolarsyňyzmy dedi. Hazreti Ebu Bekir bolýar isleten o hal diýip jogap berdi. Bilal azan kamad etdi. Ebu Bekir namaza başlady, tekbir etdi. Adamlar hem tekbir etdi. Allahu ekber dedi. Şol wagt Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem geldi ve sahapların arasından geçip birinci sapa vardı. Onu gören adamlar el çarpmağa başladılar. Ebu Bekir Allah'ına razı olsun namaz okanmadı, hiçbir tarafa bakmazdı. Adamların el çarpması köpelen son başını överip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i gördü. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yerinde dur deyip işaret etti. Ebu Bekir Allah'ına razı olsun ellerini kaldırıp Allah Teala hamdü sena etti. Sonra sapa gelýänçe izligine ýöredi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olsa öňe geçip adamlara namazy okap berdi. Namazy bolandan sonra cemaate yüzlenip ey adamlar size näme boldy? Näme üçin el çarpmaga başladyňyz? Hakykatda el çarpmak aýallara mahsusdur. Namazda bolan bir kişinin başyna bir iş düşse subhanallah diýsin. Çünki subhanallahyny eşiden kişi ona dikkat eder. Sonra Ebu Bekir'e garap, ey Ebu Bekir, sana yerinde duruver diýip işaret eden wagtymda yerinde durup adamlara namaz okumaklıktan seni näme gaýtyrdy diýip sorady. Ebu Bekir bolsa Ebu Kuhafanyň ogluny Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öňünde durup namaz okumak yaraşmaz diýip jogap berdi. Sadakallahul azim. Ezildeşler bugünkü sapağımızı din dersimizi hem geçirip kutlarıyaz. Nesip edenden kıyska süreli Ramazan ayının 16'sı 1445 yıl Hicri Kamari ve 26. Mart 2024 yıl. Elbette ki Allah-u Teala bizi yeneki Ramazanlara getirsin. Bu Ramazan'ı hem sonuna tamamen getirsin. Elbette ki yurdumuzda diri yetimler, diri yesirler, diri durlar kalmasın. Indi bir maşgalalar birleşsin, gowluga gelsin, zalimler yok olsun. Allah Teala özü imanlı bendelerine yardım etsin ki güçlü yara hakikati zalim sultana karşı hakikati sözlemek, hakkı talep etmek ve yurdumuzda hakiki İslam gelsin, hakiki şeriat gelsin, hakiki parahatçılık, parahatçılık, pesperdelik adamların arasında olsun. Şu zatlar hem gelmek için Allah Teala'nın kanunları gelmek için hem dilekde bolalım ezildeşler. Şirk koşmalıyın, şirkten uzak bolalım. Şirk nämedir dünya yüzünde şirklerin hem köpelik gitti, her näme yapışsağın biz bilemiz ağın ki Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam buyuruyor, ahir zamanda şeyle bir dövür gelir belin. Adamlar näme etjegini bilmezler, haýsy ýol dogry, haýsy ýol ýalňyşken bilmezler, kyn bolar diýen. Allah Taala bizi dogry ýolda bolanlardan eylesin, sırat-ı müstakim üzere bolanlardan eylesin, salih ve samimi kullardan eylesin inşallah. Allahümme inne eselike mananda ve eselike kalbe haşi ve eselike bana ve eselike sadık ve eselike dinen kayyum ve eselike afiyete min kulli belik ve eselike tevamil afiye ve eselike devamil afiye ve eselike şükrellah ve manannas ve eselike gınayden nas. Allahümme eşkili zalimine biz zalimin ve eksine beynihim salimin. Rabbena atine fid dünya hasenet ve fil ahireti hasenet ve qina azaben nar. Rahmetike erhamer rahim. Neuzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu hafta ezildeşler Ramazan'ın sonqı 14-15 gününe girýär. Belli ki Gadar gecesi hem yakınlaşıp gelýär. Allah Teala özü dileklerimizi, taat ibadetlerimizi, iyice kılyan teheccüd namazlarımızı kabul edesin inşallah. Dileklerimiz kabul olsun. Yurdumuza da bir zalim diktatörden dilmaklık müyesser eylesin inşallah. Sağ olun. Allah'a emanet olun.